Türkmenistanyň Günbatar Sewitini iri we oňluk marlar müňläp aç, suwsugyrlýar. Emma ýurtdaky resmi maglumat siýasaty, hatda tebii hadiseler, suw joşmalar ýa gurokçuluk bilen bagly kynçylyklar hakynda hem hiç bir maglumat berilmezligi marlarçylyk kozuluklarynyň çeken we çekjek ziýanlaryny anyk keskitlemäge mümkinçilik bermeýär. Azatlygyň habarçylarynyň öňkü ýyllarda beren habarlarynyň hem belli bolşýaly Balkan ýurduň işsizlik, suw ýetmezçiligi sebäpli çöken ýene bir sebit bolup durýar. Sebitin Guguly, Gapy Agşam, Gumsepişen we Tüger Dayhan birleşikleriniň ençemi düýedarçylyk we dogurdarçylyk kozuluklaryny ýyl başyndan bäri gaty gurok gelen ýyl we aşy yssyk netijesinde müňläp düýe. Oňluk marlar suwsuzlukdan haram edildi we ölýär diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Onun sözlerine göre bir tarafı deňiz, beýleki tarafy gum depeleri, sırap yatan çäge bilen gurşalan öýre meýdanlaryny bu ýyl hasam agyr geldi. 45 gradusdan aşýan yssyk howada marlar üçin ne ot bar, ne de suw. Balkanly marlarlaryň agyr ýagdaý baradaky maglumat Sewitde Sowet döwründen bäri gizikdirilip gelinen suw desgasynyň ullokan dawara, aýdym saat bilen ulanmaga berilen wagtyna gawat geldi. Tadahanyň maglumatyna görä, bereket etrawyny ulanmaga berilen täze suw howdany ýurduň Günbatar Sewitiniň ekrançylyk meýdanlaryny Garawun kanalynyň suw bilen üpçün etmäge niýetlenen. Şol wagtda bu desga näçe döwlet serişdesiniň harçlananyny, onuň haçan we nädip özüni ödejekdigi aýdylmaýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan yerli synçy Garawun kanalynyň 1096-njy kilometrine açylan täze desganyň Sewitdäki suw meselelerini çözüp biljekdigini, aslan onuň şeýle niýet bilen gurulanlygyna hem inanmaýar. Hünärmeniň pikirçe, bereket etrawyna açylan täze suw howdany Türkmenistandaky beýleki bir topar desganyň gurulşygyna bolşýaly döwletiň puluny ogurlamak üçin gurulan howdany meňdeýär. Täze suw howdanynyň göwrümi 18 million kub metr bolup, ol güýz kış aýlaryny kanalyň asak akymyny suw ýygnamaly. Ýöne herlikçe suw azatlyk bilen gurulşan hünärmeniň tasdiklamagyna görä, odalam agyr gurokçulukdan we suw ýetmezçiliginden kösenýän oba adamlarynyň hasabyna toplandy. Açılış tawarasyny gowy örkezmek üçin Gyllarbat, Magtumuly, Garrygala töwereklaryny ekilen owa hozurlyk ekinleriniň suwuny kesip täze açyljak howdany suwdan olurdular. Bu desganyň daýhanlary hyzmat etmek mümkinçiligi ýok. Sebäbi ol ýerden suw paýlamak üçin millionlap dollara durýan sorugy, nasos stansiýalary gerek diýip hünärmen aýtdy. Şeýle dol bir suw howdanynyň hatda ýakyn töwereginäki owalara hem peýdasynyň degjegini sorak aksyn alýar we ondan gaýanla Garabogadyň owalaryny Nebitdagy hiç bir peýda bolmajakdygyny öňe sürýär. Adatçy bolşýaly Türkmen prezidentiniň Balkan eden saparynyň dowamyny bu ýerde agyr şertlerde ýaşaýan adamlaryň kynçylyklary, olary azaltmak barada mesele gozgalmady. Balkandaky dowamly we agyr suw ýetmezçiliginiň üstüne soňky ýyllarda mardaky, ahyrlaky, daşowuzdaky suw desgalary, howdanlar we kanallar, ara ýaplary hem iýdegsiz galyp tutuş ýurt barha çuňlaşýan agyp getmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýar diýip synçylar aýdýar. Ýatlasak, Balkan vilayatynyň adamlary soňky 20 ýylda marlarçylyga, balykçylyga urulan garwalar derarly bir topar sosial ykdysady problemler bilen ýüzbeýiz boldy. Bu ýagdaý Sewitde işsizligiň açyk köpelmegini, adamlaryň iş göllep başga ýerlere göçmegini, netijede mektepleriň, saglyk nokatlarynyň ýapylyp 60-70 ýyllyk taryhy bolan ona olay obanyň kartadan öçürilmegini alyp geldi.